Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly mähriban ildeşler, gyzgyn salamlarymy ýollamak bilen men Muhammet Ýasine Söhbeti, Balh bilim ýurdunyň üçünji ýyl okuwçysy. Galkynyş isiji arkaly halkymyzyň suwsuzlygy hakda sözlemek isleýärin. Afganystanyň demirgazyk zonunda karar tapan käbir welaýatlarda suwuň ýok boluşy bilen bul welaýatlaryň ýaşaýjylary gaty kynçylyklara duş gelenler. Aýratyn hem Farýab we Jöwüzjan welaýatlaryň ýaşaýjylary suwuň ýok boluşy bilen her gün suwuň bir buşkesini on we ýa 20 afgana pula satyn alýarlar. Jöwüzjan welaýatynyň Hanaka, Akça, Meňňejik, Murdiýan we Faýzabat wulyswalyklarynyň ýaşaýjylary Öz maşgalalarynyň suwuny taýýar etjek bolup, her gün bir ýarym illa iki saatlyk ýola suw getirmäne gitýorlar. Oba we mantykalarymyzda 20 ýyl köpüräkden bäri suw ýok. Soňky bäş-alty ýyllaryň dowamynda suwuň ýok boluşy bilen, obada ekin bolman, bag we daragtlarymyz gurydy. Obanyň ýaşaýjylary gawundyr üzüm we başga miweleri ýeterli iýip bilen ýoklar. Oba we mantykalarymyzda içer suw kynçylygy çözmek üçin oba ösdüriş geňeş, ýagny Şura inkişafy dehat arkaly howuz we çaýmy gazmak üçin köp pullar masraf boldy. Ýöne bizleriň içer suw kynçylygymyz ýerinde baky galdy. Olar Afganystanyň döwletinden ýaşaýjylaryň haýatda galmasy üçin içer suw kynçylygy kynçylygyny asasy şeklinde ýetirip bermegini isleýärler. Eger-de Afganystanyň döwleti suwsuz mantykalara dykgat etmese, insanlaryň haýatlary hatara düşüp her dürli fajialaryň ýüz berişi mümkin. Suw bizleriň haýatymyzdyr. Eger ýeriň ýüzünde suw bolmasa ýaşaýyş bul ýerde imkansyzdyr. Bul bizleriň täze kynçylygymyz däl. Bizleriň halkymyz suwsuzlyga kança ýyldan bäri tejribe edip gelýärler. Ýurdumyzyň parliman we ýa hem-de döwlet baştutanlyk saýlawy zamany bolanda, bul saýlawlara sandyk goýan kişiler bizleriň mantykalarymyza gelip, her dürli wadaleri berip bizleriň ses ýa nirelerimizi alýarlar. Ýöne olar isledik mukamlaryna ýetdikden soň, aýa şol uluswalyk we ýa obalarda ýaşaýan kişiler maňa reý beripdiler, men hem olaryň reýini almak üçin olara wada beripdim diýip ýadyna-da düşen ýok. Ýöne bizler içer suw kynçylygymyz üçin gaty kynçylyklary görüp geçirip gelýäris. Şonuň üçin hem birinjiden ha böyle kynçylyklary çözmek üçin media arkaly kemçilik we kynçylyklarymyzy döwlet resmilerine we halkara guramalaryna ýetişdirer ýaly edip ses çykarmaly. Bizleriň kynçylyklarymyz bar, bizler gynanýarys diýip öýde ýatsak hiç bir närse çözülmez. Iliň derdini çözmek üçin we halkymyzyň hak we hukuklaryny almak üçin dalaşmamyz gerek. Galyberse-de, gelejek saýlawlarda millet wekiline bizleriň kynçylyklarymyzy we derdimizi Afganystanyň resmilerine we halkara guramalara ýetişdirer ýaly bir kişini saýlamamyz gerek. Bu günki gün derdimiz we kynçylyklarymyz bar wagtda millet wekili millet öýünde bolman daşary ýurtlarda hoşgüzeranlyk edip ýörer ýaly kişä ses bermeli däl. Diňläniňiz üçin minnetdar sag boluň.